7 gün Венгр жомогу. Alamdın arka çetinde bir kır var. Al uşunçalık koz jereken, ösümdüklerden bar ösçü. Gün tündü uşul jerde ötkörçü. Gün çıkkan gezde ay menen yıldızlar gelip tünöp ketişçü. Düğünönün 7 jalkosu, düşömbü, şeşembi, şarşembi, beşembi, cuma, işembi, jana jekşembi, mına uşul jerde jaşaçu. Daima çöptördün üstünde jatışçu. Күн bularda kıymılga keltirüçün ayabay hareket jasagany menen maynap çykçu emes. Bir günü akıl surap dosu Şamaldy çakırat. Şamal: "Hazır ayabay çarçap turam. Bul jerge gelgenge çeyin 3 deniz 9 to 99 talany aşıp geldim. Biraz es algan soň bul jalkolordy kıymılga keltire turgan oyun uyuşturam" dep aytat. Ertiň menen gün çykkan gezde Şamal dagı çoğu çıgat. Al düşömbünü özünün janına alıp düýnöni gıdırat. Düşömbü gelgende: "Haýýabay koz jerlerde boldum. Mamleketlerdi, toğlardy, dengizlerdi, suulardy gördüm. Adamlardın kuançyna, janawarlardyn mayramyna tuş geldim. Ösümdüklerden öjörlügün gördüm. Al sayakattan ayabay maynapdy bolgondugyn başgalar menen bölüşüp aytyp büte albayt." Ertesi günü şeşembi jolga çıgat. Geçinde al dagı kayra kuwanyw menen gaýtat. Gezek şarşembige gelgende jolga çıgarda kurdaşdary aga düýnöge beleklerdi ala barışyny aytat. Kurjununa suw tolturup, gebir jerlerge barganda jamgyr jadyrat. Geçinde gaýtkanda adamdardyn, aýwanattardyn jamgyrga abdan kuwanganyn aytyp gelet. Beýşembide sudan mol göp alıp barıp aýýabay töktüret. 2 gün boyu jagan jamgyrdan öte kuwanyş tartulaganyn baýkayt. Mından ulam juma ıssyk gündü alıp barat. Anın artынан işembi menen jekşembi düýnöni gezet. Düýnönün 7 jalkosu bul sayakatda abdan jakşı görüşkendükden oşol günden baştap jumasyna bir gün düýnöni gıdırışat. Başka günleri bolsa şiberdin üstünde es alışat eken.